Mar vilayetinde Yegova şaýatlarynyň wekili dini ynanjy sebäpli harby gullukdan ýüzegürendiği üçin 2 ýyllyk düzediş işlerinde işlemäge hökm edildi. Bu 2021-nji ýyldan bäri Türkmenistanda dini ynanjyna görä harby gullukdan ýüzegürýänleriň hökm edilmegi bilen bagly bilinýän ilkinji wakadyr. Bu barada Düýwe Norwegiýada ýerleşen dini habarlary çap edýän Forum 18 neşri habar berýär. 2024-nji ýylyň 18-nji dekabryna Bayramali şäher kaziýeti Yegova şaýatlarynyň 21 ýaşly wekili Arslan Wepaýewi dini ynanjy sebäpli harby gullukdan boyun gaçyranyny üçin 2 ýyl azatlykdan mahrum etdi. Dip neşir 8-nji ýanwarda çap eden maglumatynda bu barada özlerine kaziýet resmiýetiniň maglumat berendigini belleýär. Maglumata görä Wepaýew bu karary vilayet kaziýetine şikaýet edýär. Şondan soňra 2025-nji ýylyň 7-nji ýanwarynda Mary vilayet kaziýetinde 3 kazydan ibaret topar Wepaýewiň şikaýetini dinleýär. Ertesi güni 8-nji ýanwarda eglan edilen kararda şikaýet kaziýeti Wepaýewiň 2 ýyl azatlykdan mahrum edilmegi baradaky kararyny 2 ýyllyk düzediş işlerinde işletmek kararına üýtgedip, gazanjynyň 20 götürümini hem rejime bermeligi barada karar çykardy. Wepaýew bu karardan soň tutsakhanadan boşadyldy diýip, neşir kaziýet resmiýetine salgylanyp ýazýar. Türkmenistanyň konstitusiýasy ýurdun raýaty bolan her bir erkek adamdan harby borçluluk talap edýär. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň harby gulluga çağrylşdan boyun gaçyrylmagy baradaky 241-nji maddasynyň 1-nji bölüminde harby gulluga çağrylşdan boşadylmagy üçin kanuny esaslary bolmadyk ýagdaýynda şeýle gullukdan boyun gaçyrana 2 ýyla çenli möhleti düzediş işlerinde işletmek ýa-da 2 ýyla çenli möhleti azatlykdan mahrum etmek cezasynyň berilýändigi aýdylýar. Forum 18 neşrine görä 2024-nji ýylyň 13-nji noýabrynda tutsak edilen Wepaýew öz şikaýet arzasynda harby gulluga çağırış edarasyna harby gulluga gitmekden boyun gaçyrmagynyň dini ynanjyna esaslanýandygyny we alternativ raýat gullugyny ýerine getirmäge taýýardygyny ýazmaça düşündiripdir. Yegova şaýatlary ynançlary sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrýarlar we gaýsyr bir ýurdun goşunyny gollaýan hiç ýyly iş alyp barmaýarlar. Ýöne olar halkara adam hukuklar kanunlaryna laýyklykda ynançlary sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrýan beýleki adamlar ýaly alternativ gullugyň bütünlüği raýat görnüşini berza etmäge taýýardyrlar. Dip maglumatda bellenýär. Türkmenistanda Yegova şaýatlarynyň iýderlenmeginiň, dini azatlyklarynyň bozulmagynyň uzak taryhy bar. Bu esasan Yegova şaýatlarynyň dini ynançlary sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrmagy bilen bagly. Ýöne bellesek Wepaýewiň hökm edilmegi 2021-nji ýylyň martyndan bäri Türkmenistanda dini ynanjyna görä harby gullukdan ýüzegürýänleriň hökm edilmegi bilen bagly bilinýän ilkinji wakadyr. Eýse bu nämäni aňladýar? Bu Türkmen hökümetiniň Yegova şaýatlaryna garşy edýän basyşlaryny gaýtadan güýçlendirýändigine işaret edýärmi? Azatlyk bu soraglary bilen Forum 18 neşriniň redaktory Felix Körle ýüzlendi. Ol 9-njy ýanwarda Azatlyk radiosuna beren interwýusunda Türkmen hökümetiniň dini ynanjy sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrýan adamlara alternativ gulluk hödürlemegiň deregine olary türme iýermäge gaýtadan başlandygyna çalym edýändigini aýtdy. Şol bir wagtda da ol häzirlikçe anyk bir zat aýtmagyň hem kyndygyny belledi. They have also just lodged a case against another Jehovah's Witness conscience objector, Agabek Rozbayev. Olar Türkmen häkimetleri Arslan Wepaýewden başga da dini ynanjy sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrýan Yegova şaýatlarynyň ýeni bir wekili Agabek Rozbayew garşy hem jenaýat işini gozgadylar. 6-njy ýanwarda gozgulan bu jenaýat işi hem Jenaýat kodeksiniň 241-nji maddasyna esaslanýar. Rozbayewiň kadet işi tamamlananda biz munyň täze tendensiýamy ýa däldigine has gowy düşüneriz. Bu ýagdaýda başga adamlaryň bardygyny hem bilýäris. Ýöne şuňa meňzeş kadet işleri bolan bolsady, onda biz bular barada işlerdik. But I think if there had been any other trials, we would have heard about it.
diýip körlip belledi. Şol bir wagtda ol Wepaýewiň hökmüniň we Rozbaýewiň dowam edýän sud işiniň Yegova şaýatlary bilen bir hatarda beýleki dini akymlaryň wekilleriniň arasynda dini ynanjy sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrýanlar üçin türkmen häkimetleri tarapyndan jeza beriş çäreleriniň gaýtadan güýje girdilip başlanmak ähtimallygy baradaky aladalaryň artmagyna getirjekdigini hem nygtady. Bellesek bu maglumat Türkmenistanyň käbir sewitlerinde Yegova şaýatlaryna garşy basyşlaryň güýçlenýändigi barada Azatlygyň çap eden habaryndan 2 ay çemesi soňa gabat geldi. Geçen ýylyň noýabrynda Lewap we Balkan welaýatlaryndaky habarçylarymyz Yegova şaýatlarynyň listovkalary paýlayan wekilleriniň tutsak edilip soragy çekilýändigini we polisiýa işgärleriniň öýleri reýd geçirýändigini habar berdiler. Din azatlyklaryny iň gödök depeleýän ýurtlaryň hatarynda agdalýan Türkmenistanyň hökümeti özge dinleriň hususanda Yegova şaýatlarynyň ýanamalara sezewar edilýändigi barada açaçan gurrun gozamaýar. Aşgabatly avtolog sürücüleri ýene-de polisiýa tarapyndan köp saklanýanlygyny aýdýarlar. Bu ýagda ýylyň başyndan bäri dowam edýär. Aşgabatyň köçelerinde polisiýa işgärleriniň sany adatdakysyndan has köp. Azatlyň paýtagtdaky habarçysynyň maglumatyna görä ýol gözegçilik gullugynyň işgärlerini köçelerde, çatyryklarda, bazarlarda, halyjylaryň ulaglary üçin niýetlenen duralgalarda, sel baglaryň girelgelerinde, ýangıç beketlerine sowulýan ýollaryň gyralarynda köp görse bolýar. Aşgabatyň we Ahal welaýatynyň ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri eli aly taýakly geçip barýan esasan hususy ulaglary saklap, sürücülük şahadatnamasyny we ulagyň texniki pasportyny soraýarlar. Dip çeşmeleriň bir Aşgabatdaky ýagdaýy suratlandyryp 9-njy ýanwarda gurrun berdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan paýtaktly sürüjüler polisiýa işgärlerini görende ören bir rahat bolýanlygyny sebäbi polisiýanyň saklan avtologdan bahana tapyp hökman jerime salýanlygyny aýtdy. Yol hereketiniň düzgünleriniň berja edilmegine we hereket howpsuzlygyna gözegçilik etmäge borçly polisiýa işgärleriniň isi sürüjüleriň düzgünleri berja edisine gözegçilik etmek däldi. Olara jerime yazmakdan ibarat. Sürücüler polisiýadan iňe nägile. Dip Aşgabatly avtolog sürücü saýdýar. Polisiýa işgärleri ýollarda saklanýan ulaglarda başga kemçilik tapmasa, onuň daşky görnüşini şol sanda hapalygyny bahana edip 100-200 manat aralygynda jerime salýar. Soň günlerde jerime tezewar bolan sürüjüleriň sözlerine görä avtolog ýetiniň elinden sürüjülük şahadatnamasy alınýar we jerimeni tölemek üçin kwitansiýa berilýär. Sürücü kwitansiýany töläp polisiýa eltip berýänçe oňa sürüjülük ygtyýarnamasyna derek wagtlaryň bir kagys berilýär. Polisiýanyň bu hereketi garly, ýagynly we tozanly howada tibigi ýagdaýda hapalanýan avtologlaryň eýelerini agyr güne salýar. Polisiýanyň jerimeleri sürüjülerde nägilelik döredýär we açyk garşylyk görkezýänler hem bolýar. Yol gözegçilik gullugynyň işgäri sürüjiniň hususy ulagyny Aşgabat şäheriniň yol gözegçilik gullugynyň çoğunly ýaşaýyş toplumunda ýerleşýän howlusyndaky jerime duralgasyna gabady. Ulagyň sürüjüsi öz hukugyny talap etmek maksady bilen yol gözegçilik gullugynyň işgäriniň üstünden prokuratura arza ýazdy. Dip çeşme gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýazylan arza şol sürüjiniň garşysyna ulanlypdyr. Prokuratura arza ýazan sürüjiniň 2024-nji ýylda näçe ýedek yol hereketiniň düzgünlerini bozanlygy barada maglumat toplady. Ol yol gözegçilik gullugynyň işgärine paýyz sözleri aýtmakda we öz wezipesini ýerine ýetirýän polisiýa işgäriniň şahsiýetini kemsitmekde günälendi. Sürüjiniň isi Bahtiýarlyk itirabynyň kadyetine geçirildi. Dip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosy howpsuzlyk aladalary sebäpli çeşmeleriň we sürüjiniň atlaryny agzamakdan saklanýar. Anonimlik şertinde gürleşen çeşme suwdyň karary bilen sürüjiniň 15 giýje gündizlik wagtlaryny tutsaklygy hökm edilendigini gurrun berdi. Çeşmäniň sözlerine görä polisiýanyň işgärleri bu ýagdaý başga sürüjülere garşylyk görkezmez ýaly sapak bolar diýip hasap edýärler. Sürüjüler bolsa oňa polisiýanyň edenetliginiň ýene bir misaly hökmünde seredýärler. Türkmenistanda raýatlaryň kanun goraýjylarynyň işgärleri tarapyndan edilýän basyşlara we bir kanunçylyklara garşy durmak mümkinçiligi örençäkli bolmagynda galýar. Azatlyň ýurt içindäki habarçylarynyň en çeme maglumatyna görä raýatlaryň kanun ýasasynda öz hukugynyň goralmagyny sorap, İçeri işler ministrligine, prokuratura we suda ýazýan ardalary köplenç kanagatlandyrylmaýar, käwagt özlerine garşy ulanylýar.
9 ýanwarda NATO-nyň orunlyk ministrleri Amerikanyň saýlanan prezidenti Donald Trump'yň ýaranyň agdalarynyň gorunç çykdyjylaryny jemi içerki önüminiň 5%-ni çelini ýokurlandyrmak barada teklifini süphe bildirdiler. Ministrler Ukrainany gorumak boýunça aratnyş toporunyň duşugynda NATO agdalarynyň gorunç maksatlaryny ýerine ýetirmek ukybynyň çykdyjylary jemi içerki önüminiň 5 götürümini çelini ýokurlandyrmak meselesinden has möhümdigini aýtdy. Häzirki wagtda bize ähli sanlar we prosentler asla kömek etmeýär. Iqtisam içerki önüminiň 2% köp bolup biler we gowsak jemi içerki önüminiň 3,5% gaty az bolup biler diýip Germaniýanyň gorunlyk ministri Boris Pistorius aýtdy. Ýewropanyň iň iri ykdysadyety bolan Germaniýada jemi içerki önüminiň 5% federal büdjetiň 40%-na barabar bolýar. Muny haýsy ýurdun amal edip biljekdigini bilmeýärin. Şonuň üçin bu prosentler meselesi däl. Bu NATO-nyň öz öňünde goýan maksatlaryna ýetmek mümkinçiliklerini durmuşa geçirmek soragy bilen iltisikli diýip Pistorius aýtdy. Trump 7 ýanwarda geçirilen metbuat ýygnygynda Ýewropaly ýaranlarynyň Amerikanyň goragy üçin ýeterlik tölew geçirmeýändigi barada köpden bäri dowam edip gelýän öňe sürmesini tekrarlap 5% çykdyjy teklifini öňe sürdi. Olaryň ählisiniň muny etmäge ukyby bar. Emma olar 5% bolmaly, 2% däl diýip Kasam edis tabarasy 20 ýanwarda geçmeli Trump nyktady. Birleşen Ştatlar goragy üçin özüniň jemi içerki önüminiň 3,38%-ni harçlaýar. Amerikanyň ykdysadyetiniň gerimi göz öňünde tutulanda bu NATO-nyň jemi çykdyjylarynyň 60%-ni düzýär. Estoniýanyň gorunlyk ministri Hanno Pevkurun Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Birleşen Ştatlar özüniň gorunç çykdyjylaryny 5% çelini artdyrmak boýunça taýýarlygy äsgär etmeli. Ol munyň netijesinde çykdyjylaryň 1,5 trillion dollara deň boljakdygyny belledi. Emma NATO-nyň ýurtlarynyň arasynda jemi içerki önüminiň 3%-ni geçirýän bir näçe döwletiň biri bolan Latviýa çykdyjylary mundan beýlekim artdyrmagy göz öňünde tutýandygyny aýtdy. Täze çykdyjylary ornaşdyrmak üçin muny NATO-nyň ähli 32 agda ýurdy oňlamaly. Iýuldaky ýagdaýlara laýyklykda ýaranyň 23 agdasy gorunç üçin çykdyjylaryny jemi içerki önüminiň 2%-na ýetiripdir. Munyň bilen baglylykda Ýewropanyň iri ykdysadyetleri şol sanda Germaniýa, Niderlandlar, Norwegiýa we Türkiýa öňde goýulan çykdyjy maksadyna ilkinji gezek ýetdiler.